Dünyada milyardlarca insan, trilyonlarca canlı canlılar ve ösümlükler bilen doludur. Yaşamamız için köp şartlar vardır. Buların biri de dünyanı sarayan, göz bilen görülmeyen hava atlaklarından emele gelen atmosferdir. Dünyadaki ähli yaşamağı atmosfera bağlıdır. Atmosfera nerede oturyanlığı aytmak mümkün değildir. Bilim adamlarının aytmanına göre elem genişliği deniz derecesinden 100 kilometre yukarıda başlar. Atmosfera yerin dartış gücü bilen planetany gurşap alan gaz gatlağıdır. Takminen 78 götürüm azotdan, 21 götürüm kisloroddan, nolütün %93 götürüm argondan, 1 götürüm su buğundan ve galın bölüğü käbir beliki gazların galınsından emele gelýär. Bu gaz garındysına adatça hova diýilýär. Yerin ve dokunun daşının aylanma sebäpli atmosfera poluslarda inçedir ve ekvatorda galındır. Atmosferamız 7 gatlakdan ibaretdir. 1. Troposfer. Atmosferanın yere iň ýakyn bolan gatlağıdır. Troposfer planetamyň daşyndaky gök inçe çyzgydyr. Gazların iň de kyzy bolan gatlağıdır. Ekvatorun üstünde galınlığı 16-17 kilometrdir. Poluslardaky galınlygy bolsa 9-10 kilometrdir. Ekvatorda we poluslarda galınlygynyň üýtgemeginiň sebäbi ekvatorda gyzan howanyň ýuwaşlyk bilen ýokarlanmasy we merkezden gaçyryş güýjüniň bolmagy. Poluslarda bolsa howanyň sowap, peselmegi we merkezden gaçyş güýjüniň bolmalygydyr. Ýagny bu üýtgeşmeleriň sebäbi temperatura tapawudy we merkezden gaçyryş güýjüniň täsiri bilen baglanşyklydyr. Troposfer atmosferiň iň möhüm gatlagy hem diýip bileriz. Çünki gazlaryň 75 götürümli. Su buğularynyň bolsa hemmesi bu gatlakdadyr. Muňa bagly bolup howa akymlary, bulutlylyk, çygylyk, ýagyşlar, basyşyň üýtgemegi ýaly meteorologik hadisalar bu gatlakda emele gelýär. Güýçli ýaty we dik howa hereketleri hem bu gatlakda emele geler. Troposfer adatça yerden serpilen gün şöhlesinden gyzar. Bu sebäpden aşaky tarapy gyzgandyr. Ve yerden uzaklaştıkça kızgınlık 100 metreden 0,65 gradus azalar ve gatlaň sonunda minus 56 gradusa çelli yeter. 2. Stratosfera. Troposferadan 50 km beýikliğe çelli uzap gitýär. Bu gatlak azon gatlaryny hem öz içine alýar. Su buğy bolmasa dik howa hereketleri ýüze çykmaýar. Diňe gorizontal hereketleriň ýüze çykmagy belki gatlaklar bilen stratosferanyň arasynda aratnaşyklara sebäp bolmaýar. Bu gatly howply bolup biler. Sebäbi vulkanyň atylmagyndaky kül troposferadan geçip stratosfera ýetse ol ýerde ýygnanýar we hemişel kapalanmaga döretýär. Temperaturanyň üýtgemeýän ýeri 10-25 kilometr aralygyndadyr. Stratosferanyň temperaturasy minus 55 gradus bilen minus 3 gradus arasynda üýtgeýär. Stratosferanyň agyrlyk güýji azaldykça cisimler hakik arymyny ýitirýär. Ozon gazlary bu gatlaň ýokarky böleklerinde var we gün şöhlesini özüne çekýän bu gazlar gatlaň gyzmagyna hem sebäp bolýar. Belki gatlaklara geçmeden öň ýeki özi stratosfera çykan bir paraşutçy Felix Baumgartner 2012-nji ýylda 39 kilometr belentlige çykan we ol belentlikden yere böküp 1342 kilometr sagat tezlige ýetip dünýä rekorduna eýe bolandy. Felix'ten 1960-njy ýylda Joseph William Kittinger 27 kilogramlyk astronawt eşini giyip ilkinji kosmos giňişliginden ýagny 31.300 metr belentlikden yere böken adam bolup tariha adyny ýazdyrmagy başardy. Kittinger atlaýyşdan soňra şu sözleri aýtdy. Tizlik görkezden hiç zat ýok. Näçe çalp barýandyňyzy görkezýänem hiç zat ýok. Yoldan aşağı gitken bir oluğun içindesiniz ve gözlerinizi yumsanız tezlik näçeliğini bilmersiniz. Alem giňişliginden erkin düşmegiň hem şoňa meňdeş bir zat. Bellik ýok, uly tezlik bilen gitýänligiňi bilýärsiň, ýöne duýup bilemok. Diňe kaskan içinde dem alys sesimi eşitýärdim. 10 minut öň alem giňişligindedim.
Emma şu wagt özümi cennetde ýaly duýarym. Nähil gowy planetamyzyň barlygyndan habarymyz ýok. Gelin indi bolsa gatdaklar sanamaga dowam edelim. 3. Mezosfer. Stratosferadan 80 kilometr belentligiçe ulap gitýär. Oňluk ölçegli meteoritler bu gatlakda sürtülme sebäpli bogorýar we ýok bolýar. Ozonosfer we kemosfer ýaly iki bölekden durýar. Ozonosfera bu gatlakda ozon gazlary bardyr. Günün ziyanly ultramelewşe şöhlelerini ozon gazlary bilen tutulýar. Şonuň üçin bu canly jandarlar üçin goro gatlagdyr. Kemosfer ziyanly şöhlelerin duzagy. Bu ýerde az mukdarda hem ziyanly gazlar görünýär. Şeýle hem gazlaryň ionlara bölünip başlayan ýeridir. 4. Termosfer. Mezosferden 640 km beýikligiçe ulap gitýän gatlakdyr. Bu gatlakda gün şöhlesi güýçli duýulýar. Günün täsirine göre onuň temperaturasy 200 we 1600 gradus arasyndadyr. Bu gatlakda gazlar ion hökmünde bardyr we ionlaryň arasynda elektron alyş çalyşyklygy gaty ýokarydyr. Şonuň üçin ara atmosfer signallary we radio tolkunlary gaty gowy berilýär. 5. Eksosfer. Az mukdarda vodorod ve geli atomlarından durýar. Takik çägi belli bolmasa da yerden 10.000 kilometre belentlikde kabul edilýär. Bu gatlakdan soň serhet ýoklugy sebäpli boşluğa geçiş başlaýar. Emelik hemralar bu gatlakda yerleşýär. Agyrlyk güýji gaty pes bolan soň gazlar gaty seyrekdir. 6. Magnetosfer. Bu gatla magnet sferasy ýa-da agyrlyk sferasy hem diýilýär. Allen meýdany diýip adlandyrylýan güýçli radio meýdany bilen örtülendir. Van Allen meýdany iki nesle bölünýär we dünýäni dolu gurşap bilmeýär. 7. Ionosfer. Atmosferiň elektromagnet tolkunlaryny görkezjek mukdarda ionlaryň we erkin elektronlaryň bar olan 70 km bilen 500 kilometrlik bölegdir. Aýratyn bir hadisasy radio tolkunlar şöhrelendirir. Bu gatlakdaky gazlar ion ýagdaýyndadyr. Bu sebäpde radio tolkunlary gaty gowy şöhrelendirir. Gyzgynlyk ýokarydyr, emma gazlar gaty seýrek bolanlygy üçin termometr bilen ölçülýän gyzgynlyk gaty pesdir. Bu videonun da sonuna geldik. Tomaşa edeniz için köp minnettar. Başka da näme bardy video taýinlamamy isteseňiz, tesvirlerde yani komentarda yazıp bilerseňiz, kanalymyza goşulyp, dostlaryňyz bilen paýlaşyp, maňa kömek edip bilerseňiz.